Baby. E oglanlar. Daway. Gowy habarym bar. Aýt. Moýkada bölüm müdiri boldum o. Şo öň iş ýap beren moýkam bar-a bilýäňmi? Şonda bölüm müdiri edip goýdular. Siziň işleriňiz näle? Haçanam ýa görüşmedik. Näme? Telefon magazyna daşary studiýada açdym ýa apparat toý hyzmatlar klip ýene. Onuň adamçylyk-da toýjaga çekseň adasy gatnaşsaň bir buk diýseň oglanlar. Ba onnoň işgärlerine bar iki ýyla puluňy aljak ýa deýjek ýa ýok girdeýjek diýdim özüňem diýdim ras gorky çökläň diýdim garaz normal gitdi hudaýjana müň şükür. Ekin sen nähili işleň? Ha menmi? Hawa. Men iki sany paket mersedes aldym. Men ýigrimi törde geçdim paket mersedes aldym. Wapşe bet. Ynanaýda. Mesele ýok, mesele döwük injik polny. Geýýänim polny. Diňe krokodil bilen duşýan. Işiň nähili? Ýok men şol fermalar soňky ýaňky towuk ferma bardym-a. Sen öýleri näme etdiň? Aýryşdyrdyň. Towuk, sygyr hemme fermany goýdum. Indi bir öýler bar jaý. Bilýäň-ä soňky jaý, şu jaý saňa berýän. Eý mätäje berseň gowy dälmi? Helal Şol. Bolýa bolýa. Ta, men şu şady nime däde? Maşyny aldy-da. Sport işlerinde galýan turnawka menem. Känam däl bilen ýene bolmasa äkeldiräýin ol jaňa. Beýleki eşigde-de. Mende melç ýok baba. Melç ýok. Şeýlemi? Işdäňmi oglanlar? Biznesleňiz ýapdaň bar-a. Moýka işe giräň-dä, bom.